Käbir magazinlarda şeyli var meselecik emele gelýär. Meselem kliýende satuw edilýär. Ondan soň kliýende satuw edilýär, ulin içinde şo satuwyň içinde meselem diýeli eşik magazin ýa-da sport magazin. Futbol galýa, krasowka galýa, prigel galýa, ondan gantel alýa diýeli. Şular alýa we diýe kredide alyp gidýär. Men ýa soň tölejek diýe. Bolýa diýip gelýär, bolýa diýip goýberýärler ýankyny, olar gidýärler. Belli bir gün soňundan eline azajyk pul alýar, meselem 100 manat alyp gelýär diýe. Men diýe gantelimden niye 100 mandan yapsana diye. Mesela eğer gantel 600 manat bolsa, alya da şu gantelden niye 100 manatdan ayırsana diye. Onun men gantelimden niye 400 manat kalanır diye. Indi şular ýaly mesele emeli gelýär. Indi düşünün magazin şu halatda niye hili bellemeli sebebi asiyetine tölegler invoice boyunca alýar, yani faktura boyunca alınýar. Onun indi bölekleyin alıbilersin o taýdan bölekleyin diýende meselem diýeli 2000 manatlyk faktura bolsa 100 manatını kemeldip bilersin. 1.9 galy diýerlersin. Näçe şu çyslodaky şu koddaky fakturaň diýip bolýar. Ýöne diýip bolanok da gantelangdana 400 manat galy, galandan hemmesi dur. Jemingem 2000 manatdy. Indi 1.9 galy ýöne diňe gantelingden 100 manat törensiňdir diýip. Indi klient 3 ay soňundan ýeni gelýär de indi diýe men diýe gantelimi polny yapsana diýe. Indi şunu ýydarla bilmeli. Teredin. Akasap şeýle bir tölew sistemasyny getirip berýär. Meselem. Satuwa gelýär, indi men nädil gantel ýok da ulin. Ýöne men şunu görkedeýin häzir size. Ene ştak gelýär, diýeli, ene mergen diýeli. Näme alýar? Kol alýar. Gady suw alýar. Ondan sonra meselem tavuk kanat alýar. Diýeli, ay meni her hilek zat bar. Mundan 10 ýyn alsyn, mundan 5 ýyn alsyn, mundan hem 6 ýyn alsyn diýeli. 1884 manatlyk, ýatla diýdi. Muň bergisi kän ýere, 1 minut muňa limit goýulypdyr, 2 minut garaşar, men şunu aýraýyn. Başga birine goýaýyn. Şaýdan 2 minut ýanka limit goýulypdyrlar, muň manda geçýär diýe. Ene Durdumurat diýeli. Ene Durdumurat kol alýar, gady suw alýar, biram tawuk kanat alýar. Mundan meselem 5 ýyn alýar, 6 ýyn alýar, 4 ýyn alýar. Tapa alýar. 1023 manatlygyna. Ýatlady. Indi gitdi. Indi diýeli 1 aýdan soň geldi de maňa diýe tawuk kanatymdan, meselem şeýle göreli, meselem näçe manat var, Ene näme diýeli, ine Kolodan niye 100 manatım yapsana diye Jimmy Ferret 825 manat da kolodan niye şu kololardan niye 100 manatım yapsana diye. Indi şo niye ilettirecek Ferret? Üstüne gelýän ştaýdan. Faktura sektor tölew diýip bir düşünje var akatyň içinde. Gördün? Ferret'in içine näme etdi? Agam diýdi. Nagyt kassa nagytdan alýan niye? We men diýen ştaýdan Ferret Jem saylayan 800 tölemok yönemin. Tölenecek muktara men diyen 100 manat diyen. Ve yatladı. Ana gitti. Indi seret ştaýdan belli muktar tölenni diyenler. Gördün mü? Indi seret finansın içine gelsen ştaýdan Durdumurat'tan 100 manat alanır. Bol ýady. Son 2-3 aýdan yeni geldi de diýdi. Polny kolam yapsana diýdi. Üstüne gelýän yeni şo fakturany tapmaly ýöne. Üstüne gelýän de sitr tölewi diýär. Ulin seret tölenen muktar 100 diýe ýagdaý bölükliýin, galan muktar 725 diýe. Nämeden töläpdir 100 mandan görän bular 50 molyan näler? Görän nämeden suwdan töläpdir. Indi sen häzir gelip sayla diýän ana diňe 725 saylady be. 725 saylady we berden diňe kola, meselem kola yapdy. Nämesi galdy? Seredim. Gazı suwulen tawuk tabakasy galdy. Ýatdy goýur. Söwtordy. Täzeledi ana. Indi seret şun galan suwmasy näçe dur? Jemi tölenen niýe 825 manat. Indi bu tarapa gelin. Finans tarapyna gelin. Gördüm.
100 manada bir tölepdir. 720 bir tölepdir. Bolya diýeli seret üçtaýda akatap näme edip berýär, ha. Şunu alýa-da pozýa, ýalňyşypdyr näde. Ene. Seret. Tölünjek muktar pozýandyr näde. Bolly pozdum diýe. Inni şu wagt ýanky fakturaň içine giräýemizde, ha. Diňe 725 tölenigi 100 manadan galan bolmaly. Sebäbi üçin biz birinji getiren tölegini aýryp goýberdik. Seret şuň içine girdi. Fitr tölegine gir. Tölönjek muktar 100 manatdyr. Tölönen 725 bölükliýin. Saýla diýäýsem maňa diňe 100 manat saýla. Gördüň? Olam näme üçin biz ýankyda aýyrdyk. Ene akasap fakturaň içine harit töleg almana da näme diýär? Şular ýaljak, keçirek çözgüdüni berýär. Bolýa sag bolun.